Salam kadırlı vatandaşlar, salam yahriban illeşler, salam kemine. Hoş gördük. Hoş bulduk. O da çağırıyor. Ee, Tamam. Bugün yine neyime var adı gurur edeceğiz. Bugün ne bizim şu cemiyetimizde tüys layık bir tema hakkında gurur edeli. Olam Hı hı. yankı din, däplere uyyan adamların, şol cemiyetteki adamların sağlık ýagdaýy barady. Hı. Şolong derecesi ine ösen döwletler bilen deňäňdi. Şol dine uyýan milletlerin saglyk ýagdaýyny deňäňde yer bilen gök ýal tapawdy bar. Hı. Onuň ölüm derejesem şol döwletlerde has ýokarda durýar. Ösen döwletlere seredeňde. Hı. Ýani şu dine uyýan jemgyýetler bar. Biz azana mine musulman döwletleri diýelik. Şol döwletlerde ýanky çokunmak, Hudaýa inanmak, Hudaýa alkyş ýanky dilek etmek, beş wagt namaz okumak, bir ýeri agyrsa da ýa ýene bir özi Allahyň özi kömek eder diýip, ýanky Hudaýyň özi kömek eder diýip açylyp gidersi, sabr etmeli. Ine şolar Hı. ýaly düşünjeleri bilen öz saglygyny özleri zaýalayan milletler, jemgyýetler bar. Indi şu hakda gurrun edeli. Atı kızıklı. Onur çağırıyor. Bu tüys o sosyologiyanın teması aslında. Ya ben sosyolog değil, sosyoloji okudum. Sosyolog vallahi bilmedik entek. Yani haydara zatlar var bu arada. Dini tarafından o başlayan biliriz ya da cemiyet yani sosyoloji öyle bağlanışık tarafından başlayıp biliriz. Bunun şeylip bunu karıştırıp başlayalı hatta. Ya bir tarafına gitsek son beylek tarafı geçmemiz uzun olabilir. Şimdi bu cemiyetler yani tarih boyunca türlü yani hastalıklar arada fikirler olan bolmala düşünmek isteyenlerde yine bir dine hastalık değil yine yer titrende de ya da yıldırım çak bilmedim tokoy yakanda da o tayda da bir çare gözleyenlerde şu zat bolmam islan yoktur bolmazlığı için nämeler etmeli ya da bolandan soň näme etmeli diýilen ya da türlü o pikirlere emele gelýär. Yani keselçiliklerde de şeyle esasen epidemiya ya da pandemiya derecesine barayan hastalıklarda hasam nemede nemede Black Death değil ya da ben o nemesini bilemem bizde neme değil ya da neme değil ya çuma mı diyetler Deme hawa çuma olaymasa Cuma'da diýerler hawa. ha. Gara hastalyk, gara hastalyk mı diýerler? O Black Death diyorlardı nemede çok kara hastalık diyeler. Sen Ölüye bir, beşe bir sekund sen mikrofonuň dol ses çykaryp durýar. Bir ýere diýýär. Nirede bolsa. ha şunu mikrofonu şu daha yapıştırayım ben. Ha, ses çykaryp sesini bölüp durýar. O indi ne hile oldu? Yani gowy. İndi düzeldi mi? Hawa. Ha, bağışlarsınız o sörmenleri. Yine çok kara hastalık diyelim. Yani kara hastalık yağlı bir neçe demeler vardı. Tarih boyunca esasen anam şu kara hastalık. Son günümüzde yok. Bir neçe hastalıklar vardı. 4-5 sansı var. Şu e, yani pensilinin tapılmasıyla yani antibiyotiğin tapılmasıyla ortadan ayrılan bir neçe hastalıklar var. Son o hastalıkların ne için çıkacağını düşünüp yani kara saçılık denen değilen meselelere e, düşünenden sonra cemiyetler iyi ve arkası yönetken hastalıklardan da uzaklaştı da misal için sağın katıken hastalıkların önüne alıyor. Sağ olun. Yani günümüzdeki yaşayan adamlar ona kendi düşünýän däldir. Yani sağ olun yok kan. Yani köycük şu deri hastalıklarına
deri hastalıklarıyla bağlanışıklı bakteriyalar yani mikroplar mı diyelim. Şolara mı adamlar öldürüp bilen eken de vaktinde. Yani sağın arkayınlık bilen göreşiyor bunlara karşı. E, Yine şu sebeple bir yani düşünceleri vardı. Ne yapayım böyle ya bir tanrı bizi cezalandırıyor ya yine başka bir zat mı biz günah iş ettik mi ya da ruhları çokunup görenler var hastalığa karşı esasen yine nemelerde köp gavat gelinýändir. Şamanizm ýalakyrak bir nemelerde. E, Ondan soň din ve çörüne gelen ýagdaýynda doğa dile ya da yine şu ayet okap koyversen gov bolýan. Şu ayet okasan baý bolýan diýilen ýerler hem bar. Şonuň ýaly dürli düşünceler var. Yine bu bir cemiyet tarapy. Şimdi şu cemiyet tarapy aslında din tarapyndan döredýärdi. Din o bir e, inanç sistemasydyr din. Gysga keskitlemesi belki de dünýäde iň gysga keskitlemesidir. Din diýmek inanç sistemasy. Şey dip baba inanmaly diýilen düzgün orta goýýardy. Misal üçin İslamiyetde yani şu e, tenine yara çıkıp dürlü bilemok menazir ýatma düşünok da tenine yaralar çykýan bir hastalıklar bar. Soň şondan halas bolmak üçin dünýäniň seyidini içmeli diýip peýgamberiň sözü bar. Ine din tarapyndan başladyk diýinde. Şoňa ýuwunmaly, soň şondan içmeli diýilýär, içmeli diýilýär. Şol yaralar içinde de bar diýip inanylýar. Şu neme barada, sidik barada aydyp geçeýin. Sözüň agdyňdaka. Hı hı. Iň iň awy, iň toksinlaryň hemme toksinlaryň jemlenen ýeri sidik bolýar. Adam bolsun, haýwan bolsun. Şonam içmeli ýalar, ol sen öz-özüňi atrawly, öz-özüňi zäherlemek diýmek. Ne siziň dowam ediverin şu Ýa-wa. aýdypnydim. Yo, ine gaty dogry, hakykatdan hem ýanky iň zäherli nemeleriň biri. Ýanky gatkan o toksik nemeler var, elementler var içinde. Ýöne bu bir peýgamberiň sözü, bu peýgamberim Allah tarapyndan iýerilen, Allah da hemme zat bilýär, yaradan diýilýär-de. Soň elbetde ine bizde yüzerlik meselesi var. Yüzerlik hem ýa-ni şolam zäher bolmaly. Şondan başga bir zat da. O mesele sen bar misal üçin näme peýda berýän belli. E, Indi şoňa benzeş zatlar köplenç inanç bolan üçin alýan, onanyp alýan şu peýda etmeli. Eger peýda etmeýän bolsa diýmek maňlaýyna ýazylan diýen bir izne dowamdan getirýärler-de. E, Soň ine doga dili meselesi var. Ine bunu okusaň bundan halas edýär, bunu okusaň ondan halas edýär. Bunu okusaň ine gowlaşýan, telle aryn galýar. Batıkan nemeler var. Bu arada da yazılan Batıkan kitaplar var vaktinde. Kur'an'ın içinden bir zat tapyalar. Yine şunu okusan o şeyle oluyor. Bunu okusan o cinlerden oraya. Cinler bilen söğüşleyen taraflar var. Bu nemenin, meselenin. Şeyle geliyor indi. Bunun getiriyen neticesine mi cemiyete? Birinci dene yankı inesiydik diyelim. O hiçbir hastalıktan goran oktur. Ha belki e, toksik olan çünkü her mikroplar öldürüp o yaraları neme diýendir yani o sana da ziyan veriyor. Araz o gowzat olsa şu gün ulanlardı arzanan bolardı. Ulanlar ok diýmek dogry bir zat derler. Ondan soň doğa dilekler var. Doğa dileklerine peýda beren yeri yoktur. Peýda beren ýalydyr. Indi o tarapyna geljek. Näme üçin peýda beren ýaly bolýar? Bir umyt berýär-de, özüne ynam dörýär adamyň. Belki o hassa da däldir, ýani başga bir ýagdaýlar hem bolup bilýär. Ýani hakyky hassa bolsa hiç ýeli çykalgasy ýok. Dogry nemesini almasaň, bejerisini almasaň çykalgasy ýok-da. Indi doktorlardan köp eşitýän zadym bar. Hassalar gelýär diýär. Aýdýa bir derman ýazyşdyryp neme dip goýberýän.
peyda etmese geldi yani diye de. Şu gelen ok diye de peyda ediyor aslında. Adamın bir ünüs çekme, yeni näme ýagdaýlar var. Şonuň ýaly bir taraplar bolýar diýär. Ine Türkmenistan'da da hakyky doktorlaryň ne gyzyklanyp ne niriň ağrıýar, nädip boldy, şeýle bir zatlar bolýarmy diýip şey soraşdyrsa, şol gowulaşýar. O psikologik taraplar var. Bular ýa-ni ynanç bilen neme diýär, ýa-ni ynanç. Yani misal üçin